16 avgustda Türkmenistan'ın İstanbul'daki konsolluğunun çağında yenilen Türkmen aktivistleri ve Türkiye'nin raýatları hemde Türk aklawçysy Türkmen diplomatik missiýasynyň işgärlerine garşy baş prokuratura şikayet etdiler. Arşçylar Türkmen prezidentine niýetlenen hata diplomatlara gowşurjak bolan parahatçylykly aktivistleri edilen hüjümden başga da yaralanan aktivistleriň kadaly lukmançylyk barlygyny geçirmäge borçly lukmanlaryň we bu işe seriden polisiýa wekilleriniň hereketsizliginden şikayet etdiler. Beş Türkmen raýaty Türkmenistanyň konsullugynyň çäginde fiziki hüjüm edýär edilenden soň İstanbul'un Meçdikoýa etrafynda ýerleşýän çaglaýan baş prokuraturasyna şikayet etdiler. Mundan başga da olaryň adyndan türk raýatlary aklawçy Gülden Sönmez, Özgürder Jemgyýetçilik guramasynyň baş sekretary Musa Uze we Jemgyýetçilik guramasynyň agzasy Mehmet Emin Kaçmaz arz edipdir. Bu arada 18 avgustda Adam Hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy habar berdi. Ýatlysa 16 avgustda aklawçylar we adam hukuklary boýunça iş alyp barýan iki sany türk aktivisti tarapyndan goldanýan türkmenler İstanbuldaky Türkmen konsullugyna baryp Prezident Serdar Berdimuhammedow açyk hat gowşurmagy synanyşdylar. Olar getiren hatyny wezipeli adamlara tapşyrjak bolanda konsulluk binasyndan çykan bir näçe adam tarapyndan ýenjildi. Aktivistleriň biri Atamurat Saparow elçixananyň territoriýasynda bolan ýagdaýlar barada Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Bizi kapıda duran, şu novatçılığı, gözekçilik eten yaş Türkmenistan raýatly. Men diýdi, ol dokumentasiýa işlere nemetmäge hakkym yok, meniň wezipem pes diýdi. Bolýar, onda sen birine habar et, gelsin alsın. Şol ortada gepe güýmediler. Arka tarapymızdan daşymyzy gurşadylar. Biziň habarymyz yok. Biz gapa seredi otyrys. Biziň ýanymyzda Türkiýanyň Özgürler diýen insan haklaryny goraýan edaradan wekil bardy. Ýani ilki bilen oglany içeri aljak boldular. Elini arkasına gaňyryp içeri saljak boldular. Biz hem şoňa garşylyk görkezdik. Men özüm şu elini gaňyranlaryň elini aýyrmak bilen, o ýerde uruş zat ýok, ýani bir araçy bolmak hökmünde elini aýyrmak maksady bilen ara girdim. Edil şol ýagdaýda maňlaýymdan urgu geldi. Atamurat Saparowyň sözlerine görä hatyň mazmununda Türkmen prezidentinden howa gatnawlaryny ýola goýmak we pasport almakdaky kynçylyklary çözmek ýaly raýatlar üçin iňen wajyp meseleler gozgalýar. Haýyşnama diýsek ýalňyşmaz. Ýagny 2,5 ýyldan bäri ýollaryň ýapyklygy netijesinde döredilen kynçylyklar, ýani emeli ýagdaýda döredilen kynçylyklar bizim öz raýatlarymız İstanbul'un halkara aeroportunda soğuk betonun üstünde yatıp durup görürler. İçinde çağılarım var, qarrylarım var. O yolları açsanız ya da koşmaça reisler koysanız deyip. Hatyň mazmununda var. Ondan sonra İstanbul'un konsullugunda, Türkmenistan konsullugunda nowat diýsen adam sany kän. Şulara koşmaça personal ýagny hünärmen işgärleri uğratsanız halk kösenmese. Ondan sonra şu halkı pasportlaştırmak meselesinde vatandaşlarımız nelegal ýagdaýda galany üçin medisina hyzmatlaryndan ýa-da beýleki o problemalar bilen ýüzleşende kynçylyk çekýärler diýip o meseleler boýunça da haýyş etdik. Diýip Atamurat Saparow Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Konsulxana baran Türkmenistanyň raýatlarynyň ýenjilmeginden soň aktivistler Dur Sultan Taganow, Atamurat Saparow we adam hukuklaryny goraýjy Türk guramasynyň agzasy yerli polisiýa tarapyndan tutsak edilip Alibekoy polisiýa bölümine ekdilipdir. Gynansaň bu polisiýa merkezi bu waka bir taraply garady. Subutnamalary alandan soň polisiýa işgärleri pedalaryň arzasyny kabul etmekden ýüzürdi. Emma konsullugyň baran adamlaryň terrorçylyk hereketleri baradaky arzasyny derrew kabul etdi diýip Türkmen Helsinki fondy öz maglumatynda belliýär. Adam hukuklaryny goraýjy bu gurama Türk adwokatlarynyň içeri işler ministrliginiň ýol başçylygyna göni ýüz tutmagy mejbur bolandygyny belliýär. Netijede yerli aklawçylaryň hem adam hukuklaryny goraýjylaryň görkezden tutan ýerliligi metbuata çykyş etmek barada aýdanlary polisiýanyň ejer çeken aktivistleriň ar şikayetlerini hasaba almagyna we dokumentlerini ýzyna berip öýlerinden goý bermegine getiripdir. Türkmen Helsinki fondunyň habarynda ýenjilen aktivistleriň birinji lukmançylyk barlygyndan İstanbul'un Eyüp Devlet Keselhanasynda geçenligini we aktivist Atamurat Saparowyň rehimsiz urulmagynyň ýyzlarynyň we Dur Sultan Taganowyň bedendäki gan öýmeleriň bardygyna garamazdan doktor tarapyndan gol çekilen lukmançylyk hatabatynda ownuк şiketleriň görkezlenligi bellenýär. Ýa-ni aklawçylar alternativ barlyk geçirilmegini talap edipdir. Şol gün yaralanan türkmen aktivistleri başga bir klinikada ikinji gezek doly lukmançylyk barlygyndan geçende bu gezek lukmanlar obyektiv netije
geldi. Dip Türkmen Helsinki Fondi öz habarında ona göre yaralanan Atamrat Saparova, Nursultan Tağanova, Zarina Akhtamova ve onun 4 yaşlı kızı Emine yeten şikastlerin dolu hasaba alınanlığını haber verdi. Adam hukuklarına goraja Türkmen Helsinki Fondi Türk rayatlarının hem diplomatik vekilhananın resmilerinin Türkiýanyň rayatlarına hem garşy el kaldırmagına bipervay garayan polisiýanyň hereketsizliginden näýilelik bildirenligini belliýär. 17 Awgust Adwokatlar Birleşiginiň web sahypasynda çap bolan maglumatda Türkiýede ýaşaýan türkmen doganlarymyň Türkmenistanyň prezidentine ýazan hatyny çap edýäris we goldawmyzy mälim edýäris diýilip ýazylypdyr. Hergedek türkmen migrantlary häkimetleri ýüz tutmagy synançanlarynda konsulluk işgärleri öz raýatlarynyň hereketlerini terrorçulukly diýip häsiýetlendirýärler diýip Türkmen Helsinki Fondi öz maglumatynda belliýär. 16 Awgustda bolup geçen waka Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugynyň binasynda türkmen raýatlarynyň ýenjilmeginiň ilkinji ýagdaýy däldir. 2021-nji ýylyň 1 Awgustynda türkmen aktivisti Farhat Turdeýew näwelli adamlar tarapyndan zor bilen konsulluk binasyna ekidilip bir näçe sagatlap şol ýerde saklanypdy we ýenjilipdi. Türkiýanyň polisiýasynyň kömegi bilen boşadylan aktivist kömek soramak üçin Türk häkimetlerine ýüz tutmaly bolupdy.